Türkmenistan hökümeti ayal gylar barha köp çäklendirmekde tankid edilýär. Aprel aýynda Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň zenanlaryň durmuşyna girdilýän täze çäklendirmeler barada habar berdi. Eýsem Türkmenistan hökümeti näme sebäpden zenan durmuşynyň daşyny gabaýar? Haýsy çäreler halkara jemgyýetçiliginiň has köp öňtüni çekýär? Nowatdaky video türkmen zenanlarynyň täze tanışan gadaganlyklarynyň 5 uguruny seljerýär. Türkmen denanlar üçin botoks etdirmek, meselem doduk çişirtmek, yasama, kırpık, yasama, dırnak taktırmak, dırnak uzattırmak, kosmetika çalmak we gysyp duran egin eşik giymek gadagyn. Türkmen häkimetleri bu gadaganlyklary emeli gözellük atlandyrýarlar. Hökümet üçin denanlaryň tebii gözelligi has wajyp bolup durýar. Häkimetler täze gadaganlyklary boýunça büdjet edaralaryna wagt nesihat işlerini geçirýärler. Azatlyk Radiosynyň habarçylary köçede maskaly barýan käbir ayal gylaryň polisiýa tarapyndan saklanyp maskalarynyň açdyrylanyny we olaryň dodoktorynyň barlananyny habar berdiler. Türkmen denanlary indi bir näçe ýyl bäri sürüjülük şahadatnamasyny almakda kynçylyk çekip gelýär. Denanlaryň awtogluw gadaganynyň üstüne täze gadaganlyklar goşuldy. Azatlyk Radiosynyň habarçylary mundan beýlek ayallary awtogluwlaryň öň tarapyndaky ýolagçy oturugyny oturmagyň häkimetler tarapyndan gadagan edilýändigini habar berdi. Azatlyk Radiosynyň ygtybarly çeşmeler Türkmen hökümetiniň ayal gylary ýurtdan çykarmalyk meselesine ara alyp maslahatlaşýanlyklaryny habar berdiler. Şeýlede ýurtun türlü sebäplerine ulag ýerlerine akşam saat 8-den soň öz awtogluwlaryny ayal ýolagçy mündürmelik barada duýduruş berilendigi maý aýynda habar berildi. Londonda ýerleşýän maşgalany planlaşdyrmak boýunça Halkara Federasiýasy maýyň başyna Türkmenistanyň ayal gylary garşy girdilýän täze gadaganlyklary barada maglumat çap edip Türkmenistanyny çağa düşürtmek üçin ruhsat berilýän möhletiň 12 hepdeden 5 hepdäçe azaldylanyny notady. Türkmen häkimetleri zenanlara garşy güýçlendirýän täze gadaganlyklaryny türkmençilik ýöreligleri bilen düşündirýärler. Türkmençilik talaplarynyň çägini häkimetleriň köçede gol tutuşyp barýan jübütleri üçin soraga çekýän wagtlar bolýar. Bamaganyň ilat gadnasynyň 26 awgustda çap eden hasabaty türkmen maşgalalaryny adyrnan 8 ayaldan bir ayalyň fiziki we jynty zorlugy seze bar bolýanyny tasdiklaýar.